baldarın jaşoonun görkü boluş üçün atany sıylap turgan, o atake dep daima urmat kılıp turgan bolsa, oşonda jaşooga görk bolat eken. Eger balaң seni karabay, ar nerseni kılıp, özünün başında nerseni kılıp, namazın okubay, senden ar jerde kaçıp жүрgөн bolsa, bul saga görk bolboyt eken. Bul emde deyt, bala çakadan da berekenin ketkeni deyt. Tapkan dünýäň bereke boluş gerek ele. Tapkan dünýäň, tapkan akça tıyının jaşoonun görkü boluş gerek ele deyt. Birok urmatly bir toğan azır bardygybızdyň köýgöýübüz uşul eken. Emne adamlar köçölörgө çygyp miňdegen milliondogon akçalardy tabat. Birok bul tapkany erteňki günge jetpeyt. Bul aýda tapkany emki ayga jetpey, adamdardın bardygy dünýede köçöge çurkap kalgandygy emne? Allah Taala berekeni alıp koysa oşondoy bolat degen. Berekenin jokduguna anışı bolat. Oşon üçin berekeni daima Paýgambarybız sallallahu aleyhi ve sellem dualarynyň köpçüliginde bir nerse suraý turgan bolsa, Allah'ım uşunu ber, oşonu berekeli kılıp ber. Uşunu maga nasip kıl, berekesin goşa nasip kıl. Ömür ber, ömürümdü berekeli kıl dep Paýgambardyň oğzundan, owliýalaryň oğzundan çykkan dualar ele. Bul nerselerden bardygy öte manily ekenin azyrky jaşoobuzda bütün dünýä eli sezip atkan uçur. Urmatly bir toğan, oşon üçin daima bir nerseni dua kılganybızda, Hudaýym maga uşu nerseni nasip kıl degende daima berekeni goşo tilegen ar biribizdiň milletimiz bolup kalsın, ar biribizdiň sezimibizde, jüregibizde ornap kalsın.